gaýrat ediň, şu toýam bir sowalyň sag-aman. Öňki toýa tüweleme gül ýaly sowduňyz, dik durup kömek etdiňiz. Munda-da bir şeýdip kömek ediň. Bolýamy? Ýöne, diňle, diňle, ýöne ýalňyşyp, birden öýe baraýmaň. Toý öýde däldir, how, Baba daýhanda. Hawa, özem aýyň birine, maýyň birinedir. Ýa, heý, öý, o öýdäkiler bilen nä işiň bar seň? Sen meni gutla, meni! Bolýa, gepleşik dämi onda? Baryň onda, bolýa, sag bol. Eý bu ne gözel aýalyň bar, çagalaň bar bir topar, ýedi sany çagasy bar, eý toba, eý akla sygjak zatmydyr, eý 50 ýaşdan soň o gül ýaly maşgalasyny har edip, Muň öýlenjek bolup dyzap durşuna seret-ä, dyzap durşuna. Kim gyz? Eý, waý-eý, goýsana jymagyny senem şu ýerde oturyp bilmeýän zadyň barmy seň Näme Oraz bilmeýän gyz, zadyň. näme aýdyber-dä. Waý-eý, aýyň birine, maýyň birine Baba daýhan çar çykyp öýlenýär, obamyzda toý etdik. Döndi, döndi. Bir açar bersene. Goý açar hiçligi. Bärik gel bir täzelik aýtjak. Bir täzelik bar. Hawa. Şu çar-çukur bar-a. Şu çukur. Hawa, şu çukur. Hawa. Toý etýämiş. Wah, gowy-da toý etse. Jaý toý etýämi ýa ogluna öýerýämi? Jaý toýam edenok. Oglunam öýerenok. Hawa. Çar-çukuryň özi toý etýär. Özi öýlenýär. Özem Baba daýhanda. Aýyňam birine, maýyňam birine. Eşitdiňmi şony? Goý diýse nirä? Alo, Aman, Aman senmi? Aman, Çarçukur öýlenýämiş. Aýyň birine, maýyň birine. Özem Baba daýhanda toý etýämiş. Sen bar ol Alparslan teatrynyň hemmesine aýtysdyr. Salam gyzlar gowmysyňyz saglykmy. Zöhre Zöhre Zöhre. Waý näme aýdybersene Bike. Diňläýsene Zöhre. Çar çukur öýlenýämiş. Aý ýoga. Hawa. Çar çukurmy? Aýyň birine maýyň birine Babadaýhanda öýlenýämişin. Wiý. Özem ýaş gyz, baý gyz. Çara-da jibe berjekmişin. Özem hiç kim bilmeli däl. Hawa, hawa. Hiç kim eşitmelem näme? Ýok, hiç kim eşitmeli däl. Be! Täzelik eşitdiňizmi? Çary Çukur öýlenýämiş. Eşitdiňizmi? Nämäni? Hiç zat bileňzokmy? Näme, at berilýänleň spisogyny taýýarladylarmy? O hiç-le. Pensionerleri işden çykarýalarmyş hem çykan. O jaşa wütjükge çar-çukur öýlenýämiş. Ogulmyrat, şu gaýrat et-de, şu bildirişler bölümini aýlap alyp berseň. Näçe şol? Bir ýüz segsen. Bir ýüz segsen çatdy. Alo. Alo, gowumy, Toýly özüňmi? Hawa. Toýly jan, bir bildiriş barly, şony ýokardan gygyryp bersene. Näme bildiriş? Aýyň birine, maýyň birine Çary Çukur öýlenýämiş, özem toýy Babadaýhanda bolýamyş. Şoňa kimde-kim gitjek bolsa, şu ýerden irden sagat sekizde gazel ugraýamyş. Kimden eşitdiň? O Çary Çukuryň grimmeriniň öňünden Abbasowa geçip barýarka Abbasowa eşidipdir. Abbasowa-da gelip Jumagüle aýdypdyr. Jumagülem Miwä aýdypdyr. Miwe-de lifte münjek bolup duran Döndini görüpdir-de, şoňa aýdypdyr. Döndem gaçan merjen bolup baryp, Bike diýip, Bikä aýdypdyr. Bike diýip, diýipdir, şoňa maňa aýdypdyr. Hawa, hawa. Hawa, how, nätdiň-eý? Hawa, arkaýyn aýdyber. Indi sen maňa şu zatlary gaýrat et täzeden aýt hemmesini dagy ýazyp alaýyn. Henizem ýazaňokmy? Başdan-aýak takyr-takyr edip duranymy henizem aýdaňakmy? Aý nätdiňeý bol onda täze. Teatrymyzyň kollektiwi aýyň birine, maýyň birine Çary Hommadow Babadaýhan etrabynyň Ak altyn daýhan birleşigine toýa çagyrýar. Görsene, haky çyn eken-dä. Çukur öýlenýän bolsa, menem äre giderin. Agy, entek men muň anygyna bir ýeteýin. Men bir zadyň anygyna ýeteýin diýip geldim aslynda. Näme anygyna? Neme? Wiý, senem bihabar öýde oturansoň hiç zat bilýän dälsiň. Näme çaga? Çary çukur toý edýär diýýär. Hawa, hawa, toý edýär. Ýörite aýdybam berdi. Waý, waý, dogan, çyn ogşýar, ha, çyn ogşýar. Göräýmez. Babadaýhanda. Ana, Babadaýhanda? Hawa. Goý, hiç, hiç bilmesin diýip Babadaýhanda edýändir. Aştaýda edende bolanokmy? Özem, özem aýyň birine, maýyň birine diýýär. A maýyň ikisine edende bolanokmy şony? Gara, şu wagt sizi Çary Çukur tanamandyr daşda. Seniň tanyşyň ýaly tanamandyr. Günde irdenjik maşynly işe gidýän, maşynlam öýüne getirýän. Heý, bolar, men zatdan bihabar. Ýok, bu zatlaryň anygyna ýetmeseň bolmaýar. Anygyna, anygyna ýeten ýaly, sen tanamagam. Men belet çaý. Hawa, sen belet bolaňsoň Sen nä, dur, dur, wiý, ne, bir käse çaý goý. Bu Her şu çaýy çaý, içýänçäň men çaý şu ýadyma düşenok daşy. Çary çukur men saňa tanadaryn. Diňle. Hawa. Çary Hommadow. Hawa. 1963-nji ýylyň 27-nji aprelinde özem ýagyşly çabgaly günde dünýä inýär. Şoň üçinem göbegenesi bu çaga ady bile bile geldi, adyna Çabga dakyň diýip sargaýar. Hawa, Hommat aga bolsa dördünji oglum boldy, Çarguly dakyň diýip jar çekdirýär. Aý, garaz, kim näme at daksa-da, Çarypdan ady üýtgemeýär. Çarguly, Çabga, Çawa, Çukur bu atlaryň hemmesem tä şu 50 ýaşaýança ýörgünli bolýar. Onuň çaga ýigit çykýar. Şu ýaşa çenli gumda-gyrda ösümlik bolsa, pürlüsi, pürsüzi, tozgalsy, tozgasyzy, güllüsi, gülsüzi, hatda ýandagyň köküniň uzynlygy, gamşyň bogunyň näçeligi, umuman ösümlik bilen gyzyklanyp ýörensoň, Hommat aga öz obalaryndaky sowhoz tehnikuma agronomçylyk ugrundan okuwa salýar. Atasynyň ady Togtanam bolsa Çarygul bu ýerde togtamaýar. Hawa, oň ähli küý-pikiri sungat, teatr, sahna, degişme. Şu telewizorda gidýän satirik sahnalar bar-a, görýär däl inim, şolara öýkünýär. Öz ýanyndan özüni Annamyrat, Poşalok hasaplaýar. Dogrusoň obada işlemedik, küllekmedik ýeri galmady. Ýöne hiç haýsynda-da bogan süsesi bolmady. Ine, ine bir günem Kemine kärdeşlerini gözleýär atly satiriki sahna taýýarlanýar. Çargulyň gökdäki dilegi ýerde gowuşýar. Pursady elden bermän, özi ýaly wäşi deň-duşlary bilen Keminäň kärdeşleriniň gözlegine çykýar. Hum, şodur-da şodur, Çaryguly sungat bilen ymykly ysnyşyp gidýär. Çaryguly ilkinji sungata gadamy obalaryndaky halk teatryndan başlap, soňra etrap halk teatrynda artist, režissýor bolup dowam etdirýär. Tomaşaçylaryň söýgüsine mynasyp bolýar. 1987-nji ýylda Bütinsoýuz festiwalyň laureaty, 2001-nji ýylda Ýaşlar baýragynyň eýesi, 2009-njy ýylda bolsa Türkmenistanyň at gazanan artisti diýen hormatly ada, 2011-nji ýylda Türkmenistanyň Prezidentiniň Altyn asyr bäsleşiginiň ýeňijisi hökmünde Altyn zynjyryň eýesi bolýar. Galanynam özüň bilýäň. Ine görüp dursuň, bile işläp ýörüs. Edil Welladowlar bolmasa-da, Hommodowlar diýen tüweleme gol doly maşgalasy bar. Ine, gördüň gerek? Eşitdiňmi Çary Hommodowyň kimdigini? Eşitdiň? Hä. Ana, Şuny ýaly. Aý goýsana Aşyr jan, näme maňa terjime halyny gürrüň edip otyrsyň. Men terjime haly terjime ýap. Dur-a ýene başlady. Dur dur dur. Dursana näme goýsana men seni. Çakylygam bar. Näme? Nämäň çakylygy? Aýyň birine, maýyň birine Babadaýhana bardy. Bu näme kellesindäki näme? Bu öz düşen rollaryny. Hany bu neme öýlenýär, hany toý edýär. Ha Gyzyň suraty, gyzyň suraty. Oturýar bäri, özi. Aý goýsana senem zat bilmeýän eken, men muň anygyna ýetsem. Al bu zady. Allahym özi çykardypdyr-a, şuny al. Aa goý senem zatdan bihabar, öýlerine gidip anygyna ýetmesem men gije ýatyp bilmen. Näme gyzy, nirä goý, ne kime öýlenýär? Öýlenjek bolýarmam diýsene. Geliň, geçiň. Geliň, geçiň. Toý edýämişiň, oňa. Hawa, hawa. Geliň. Geliň, geçiň, geçiň, çaý içelim. Men bir zat sorajak. Soraň, soraň. Ha? Soraň. Sorabereýin. Hawa, otur. He, soraýyn. Üzümiň suwy ýaly çagalar-da aldy näme? Maý ýaly geldi ekeniň. Heý, beýdäýmek bormy? Näme boldy, Rahyma? Wah, Hälden soraýyn diýip otyryn. Çary, ýok, ýok, suw içjekkä dogan, suw içjekkä, sag bol gelinjan. Şu Çaryň toýumy şu? Hawa, hawa. Birine nesip bolsa Baba daýhan etýär. Bu öýde-de belli-ha indi. Baryň size. Çaryýa. Buň özi çagyryp otyr-a, bu jan dogan. Çyn ogşaýar, özem habarly ogşaýar. Näme boldy muňa, Çary? Hawa. Orazgül apa Näme boldy? Näme boldy, gel-ä. Näme boldy? Oho, Orazgül daýza. Noldy daňa däýeliň. Şeýdäýsekmi? Ýok, jaň etmäň. Waý, Çary, Çary. Özüňem bärde ogşaýaň. Bar, menem bärde. Eý, gül ýaly maşgalany ar etme, men çarsam beýdýän işiň näme seň? Sen toý edýämişiň-ä? Hawa, hawa, Orazgül daýza. Beý, Baba daýhan edýän, ýöne bärde özüňkilere gitmäge hakly belläýeýin diýdim. Waý, Orazgül daýza. Hawa, Çary, näme boldy muňa? Orazgül daýza. Turaweri, turaweri. Suw çaga ber, suw çaga ber. Waý, waý, şondan oý, şondan oý. Waý, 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 boldy. Näme boldy? Waý, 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 görsene, waý, otyr, çyn ogşaýar, çyn ogşaýar, Çary. Näme çyn? Gülýär, maşgalanam bir har etmek bormy, Çary jan? O näme diýdiň, Orazguly aýda. O näme diýdiň? Toý diýip otyrsyň-a. Ýa, Orazgül eje, meň toý diýýänim Aýyň birine, maýyň birine, Babadaýhanyň Agaltyn obasynyň medeniýet öýünde meň 50 ýaş toýum. 50? Hawa. Şoňa seni çagyraýyn diýip otyrdym. Hakyt 50 ýaşaýdyňmy eýýäm? Hawa.